Başta Allah göýü we ýeri ýaradanna, dünýä şekilsizdi we boşlukdy. Dünýä suwlar we tüm garankylyk bilen örtülenni. Suwun ýüzünde Allahyň ruhy perwaz durýardy. Allah dünýäde ýagtylyk bolsun diýip buyruk berdi. We ýagtylyk ýalgym saçyp başlady. Allah ýagtylygyň gowlugyny görüp, onu tümlükden bölüp aýyrdy. Allah tümlüğü giýje, ýagtylyk günü diýip atlanyrdy. Şeý diýip giýje geçip daňatdy we dünýäniň yaradylşynyň birinji güni tamamlandy. Allah suwlaryň aralygynda gümmet bolsun diýip buyruk berdi. Şeý diýip Allah gümmet yaratdy. Ol gümmetiň asylyny aky suwy ýokardaky suwdan bölüp aýyrdy. Allah gümmeti asman diýip atlanyrdy. قال الله سبحانه وتعالى إنه يصير ميشان بين المية والمية وحط مية بالهواء. Şeý diýip giýje geçip daňatdy we dünýäniň yaradylşynyň ikinji güni tamamlandy. وسمى الميشان اللي فوق السماء. Soňra Allah ýerdäki suwlary bir ýere jemledi we gur ýer emele gelsin diýip buyruk berdi. Ol suwlary deňiz diýip, toprak bolsa ýer diýip atlanyrdy. Allah öz eden işlerinden hoşal boldy. Allah ýerde agaçlary, ösümlikleri we olaryň köpelmekleri üçin tohumlary yaratdy. Allah ähli ösümlikleri begenli. والله يعلم ان النباتات كلها زينة. Şeý diýip giýje geçip daňatdy we dünýäniň yaradylşynyň 3-nji güni tamamlandy. Soňra Allah asmanda çyrar peýda bolsun diýip buyruk berdi. Şonno giýje gündüzden tapawutlanar. Olar bolsa günleri, ýyllary we pasarlary görkezerler. Olar ýer ýüzünde ýagyt saçarlar. Onuň üçin Allah gündüz üçin güni, giýje üçin aýy we ýyllylary yaratdy. Allah bularyň ählisinden lezzet aldy. وشافها الله إنها كلها زينة. Giýje geçip daňatdy. Şeý diýip dünýäniň yaradylşynyň 4-nji güni tamamlandy. Olsaň Allah balyklary, suda ýaşaýan ähli jandarlary we asmanyna uçýan ähli kuşlary yaratdy. Allah bularyň ählisinden lezzet aldy. Allah olaryň köpelip, ýer ýüzüni we suwlary doldurmak üçin pata berdi. Şeý diýip giýje geçip daňatdy we dünýäniň yaradylşynyň 5-nji güni tamamlandy. Allah durly görünüş haýwanlary, tüýrenjileri we ýyrtyjylary yaratdy. Allah bularyň ählisinden hoşal boldy. Ondan balyklaryň, guşlaryň, ýer ýüzünde ýaşaýan ähli haýwanlaryň üstünden höküm sürer ýaly Allah öz keşfine özüni meňdeş edip insanlary yaratdy. Şonuň üçin hem Allah adamlary öz keşfine erkek we aýal edip yaratdy. ورايح يصير هو المسؤول عنه وهو خليفة الله على الأرض هذه مشان هيك Allah erkege we aýala örüňäp köpelip yer ýüzüni doldurun we oňa eýçilik edin. Balyklaryň, guşlaryň we yer ýüzünde hereket edýän bütün jandarlaryň üstünden höküm süreň diýip bata berdi. Ol men ösümlikleri, tohumlary bilen, agaçlary, miýeleri bilen yaratdym. Ähli haýwanlar we guşlar bu ýaşyl ösümliklerden imitlerler diýdi. Soňra Allah ýer ýüzündäki ähli jandarlary gözden geçirdi. Adamlary, haýwanlary, ösümlikleri we tebigaty ol bularyň ählisinden hoşal boldy. Giýje geçip daňatdy. Şeý diýip dünýäniň yaradylşynyň 6-njy güni tamam boldy.
Allah elem jahany 6 günde yaratdy. 7-nji gün gelende tutuş dünýäniň yaradylşy tamamlandy we Allah yaradış işlerini togtatdy. Allah dünýäni yaradış işlerini tamamlan soň secde etmek üçin 7-nji güni beýle günlerden aýra goýdy. سبحان ربي نور كل البهاء خالق العتمة واسمه نور النهار أبدع الأرض وفوق سوى السماء ومن الشجر أنواع أعطى البذار وشمس وقمر ضيهن يزيح العنا وبان الزمن منهن بواضح مسار واعطى الكل مخلوق خير وهنا ممطير ويمشي برض انقفار وهو خالق الإنسان زين وعطا واعطاه ميزة العقل كنز الأسرار روحه العظيمة فوق أرض وماء بأيام 6 نسج كل شي بقرار وبيوم 7 ربي أنهى البناء وكل شي يكتمل في معجزة واقتدار.